Onkilenji bölek Mustafa Hunýalmaň jawabiýetinden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Gelip ýetdik musulman doganlarym. Inim tary Mustafa Hunýalmaň jawabiýelerinden onkilenji bölege. Şu geçenki jelesede aýtşym ýalak şol 80 näne zady men ýekan-ýekan, iki-ikiden, üç-üçden wagt boldugyna görä size inşallah sanap bereýin. Bulaň aýtýan etigadyny, amalyny size aýtyp bereýin. We Henefi mezhepden öz gören zadymyzy, duýgymyzy size aýdyp bereýin. Galan musulman doganlarym näme galypdyr size? Şon bula biz otur şeýli, açyl şeýli diýemizde bula gelenak, biz hem çärämizi tökedip öz şahsyýetimizden defa etmeli bolýas ýaly. Inelekem Bir etigat keşilerde gynansak-da tapylgyly, Ähli sünnet wel jemaata ters, şo bir akydeti mesele. Ähli sünnet wel jemaata ters, o-da näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi öz bolup ýörşünden habarly bilmeklik. Biziň etigadymyz şy däl musulman dogan. Biziň etigadymyz şy ki fakat we fakat we fakat Allah jelle jelaluhu biziň bolup ýörşünden habary bar, Biziň ýagdaýymyzdan diňe şoň habary bar. Ondan başga hiç kim musulman dogan biziň ýagdaýymyzdan habary ýok diýip etigadymyz bar. Buly bir etikady nireden çykarypdyrlar? Muny aýdyp bereýin. Tagsyryň bir kitaby bar. Hormatly El-Haj Abdurrahman Ahun Tegnahun Tagsyr Tanaň bir ýazan kitaby bar. Inçemede kitap ýazypdyr ki, bir kitaby Mizanul Etidal diýe. Şo Mizanul Etidal diýen kitabynda Inna erselnake şahida diýip Kurandan aýat getiripdir. We özi tefsir edipdir. Inna erselnake şahida eý Muhammed Mustafa, sen biz şahit edip iberdik. Bir adam şaýat boljak bolsa habarly bolma bolýar, görüp durma bolýar diýen ýalak şeýle bir gürrüňleri agzap, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi öz bolup berşimizden habarly bilmekligi. Halinki tamam tefsirler bardan gözläň musulman dogan. Hiç bir mufessir ehli sünnet muteber tefsirinde Inna erselnake şahidani bolup berşinden habarly diýip mana etmeýär musulman dogan. Şahide, şahit diýip bula bir hormatly türkmençe bir zada şaýat boljak bolsaň şony görüp durmaly diýip barahmyş dogrusyny aýdylýar musulman dogan. Emma tefsirde şahiden näme? Haky beýan etýär diýip barahmyş suratynda terjime edipdirler musulman dogan. We men öz iki gözüm bilen, öz iki gulagym bilen tagsyryň ýanyna baramda men özüm eşitdim ki, tagsyr eýnen şu gürrüňi, taryban 12 ýyl boldy bu gürrüňe. Men eýnen şu gürrüňi tagsyryň öz agzyndan eşitdim ýani. Ki Hudaý Taala pygamberimize inna erselnake şahida diýipdir. Men tagsyr diýdim, bir agyz aýtdym şu zady. Kim şu terjimäni edipdir? Kim şu tefsir edipdir diýemde gynansak-da Bu gürrüňiň üstünden marahym atlap geçdiler ýaly. Onsoň şu taýda musulman doganlaryň özi şu aýdylýan etigat ähli sünnet we jemaat hasdan has Henefi mezhebe görä däl ýaly. Fet men adres bereýin musulman dogan. Fetawai Bezaziýe altynjy jildinde 325-nji sefesinde 326-njy sefesinde fetwa geligidi. Men kale her kim ki aýtsa inne erwahul meşaýyh Meşaýyhlaryň ruhy, ha, hadyratun, hazyr, biziň bolup duran ýagdaýymyzdan te'lemu, bilýär diýip aýtsa, ýekfuru, Hudaý saklasyn, dinden çykar diýipdir. O-da meşaýyhlaryň başy kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Her kimiň etigazy şu bolsa, indi Hanefi mezhebiň gürrüňi. Her kimiň etigazy şu bolsa, ki meşaýyhlaryň ruhlary, şu ülkeden öwliýalaryň Şoňa meňzeş ulakan adamlaň, hudaýlykly adamlaň ruhy hazyr, biziň ýagdaýymyzdan habary bar diýip aýtsa, ine Henefi mezhebiň kitabynda näme beripdir? Hudaý saklasyn daýry yslamdan, dinden çykýar diýip goýupdyr bula. Otam gelipdir şu suratynda, şu Henefi mezhebiň kitabyndaky bar zadyň mukabylynda Kurandan aýat getiripde, öz duýgyňa görä, öz düşünişiňe görä, öz pikriňe görä Kuran tefsir edipde Henefi mezhebi bilen garşy durmaklyk, o tarapdan-da özüňe garşy duran adamlarda Wehhabi diýmek musulman dogan, Bu diňe bir otakam, ulakam bir ýalňyşlyk. We ýene şu zada gelýär. Men şu ýanky beren adresimde Fetawaýy Bezaziýe altynjy jildinde 325, 326-njy sefesinde muny tamam musulman doganlar bardan göz agaň ýaly. Ine rekam bolsa şeý diýipdir. Tezewwuje bila şuhudin. Bir är heleý jübtlenýär diýipdir. Onda jübtlenende sen şaýat gerek-dä. Azajyk iki şaýat gerek. Kim şaýat? Onda diýse diýipdir. Huda we Resuly Huda we fereştegana gowah ýadan. Allah Taalany şaýat tutunýan, pygamberimizi şaýat tutunýan, perişdeleri şaýat tutunýan diýip aýtsa, ýekfuru, Hudaý saklasyn, dinden çykar diýipdir. O näme diýip? Li'ennehu i'tegada enner-resul wel melek ya'lemanel gaýb. Şol adam şikep aýtmaklyk bilen ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem men şi ýaňky nika gyýyp duran jelesämde hazyr, perişdeler hazyr diýip aýtmaklygy ony şile etigat, şi manany ýetirýär, Keşe Pygamber Hudaý salam hemme zatdan habarly, elmi gyýby bar diýip aýtmakda diýipdir Hudaý saklasyn. Otam şolar musulman doganlarym şu biziň gören zadymyz Henefi mezhepden we elbetde şyň hakynda diňe bir kitap däl. Näçe-ha kitap, onlarça kitapdan inim Sary, men saňa delil getirip bereýin. Onsoň şo inim Sary, sen şo tagsyryň şo kitabyny al-da gel, men öz gören kitaplarymdan barha saňa alyp geleýin, gel oturyşaýly, açylyşaýly, wagan şohy mesele dä, agydeti mesele musulman doganym. Wagan şumy ýany siziň agydaňyz? Eger şu agydaňyz şu bolsa, biziň agydamyz o bolsa, bu inim Sary mustahabyň gürrüňi dä, bu sada mekruň gürrüňi dä. Ine Hanefi mezhepde Hudaý saklasyn, baba men aýdasym gelenok, Kofr diýlip duran zady siz gelip bu günki suratda öz aňyňyzy tebliğ etmekdiňiz, munyňyz gaty bir ýalňyşlyk ýaly. Bu bir gürrüň. Ýene bir gürrüňde wagt bar, beter bir gezek uzaga çekýän ýaly bolýar. Mowlud jelesesinde mowlud okaýarlar. Biz-de mowlud hanyny kabul etýäris. Mowlud hany ki biz gördük Hanefi mezhepden ýyla birçe gün o-da munkarat, şerigata ters bolmasa diýipdir. Bir munkarynyň biri-de Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Mejmuatul ýaňky Hulasatul Fetawaň gapdalynda bardyr. Hulasatul Fetawaň gapdalynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Mejmuatul Fetawany çykarypdyrlar. Şol Hulasatul Fetawaň dördünji jildinde 335-nji sefesinde musulman doganlarym bardaň okyň görüň şony. Sizde Hanefi mezhep mende Hanefi mezhep. Men başga bir zat dä. Sizde başga bir zat dä. Sizde şo kitaby kabul etýäňiz mende şo kitaby kabul etýän. Sen şoň bar dördünji jild 335 sene seferiň gözde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şu jelse mowludda taam bişirmeklikde sogap bar diýipdirmi ýa ýok diýipdir musulman dogan. O ýok zat dagam şu şu ýok zat siziňki şuňkun ba etmekdiňiz öze o da ýaňka geçen jelse bir gürrüň aýtdym ha nagadar saň aýtýan zatlary Hanefi mezhepde bar zat emma şu üýtgedipdirler artdyrypdyrlar kemeldipdirler musulman dogan. Hanefi mezhepde mowlud hany bar zat ýyla birçe gün Şo bir günde-de mowluthana et gelip içer, iýer, içer, düşer şu zatlar bolmaly däl diýipdir musulman dogan. Bular gelip şo bir gün mowluthanyny gelnine bir ýyl eltdiler. Ýyl boýunça okaýarlar musulman dogan. Ýyl boýunça okaýarlar. Milliard milliard harç bolýarlar. Eý kaşka şu garyplara berilsemiş. Indi şu jelese aýtjak gürrüňim. Şo mowlut jelesede bular taam bişirýärler Hanefi mezhebiň tersine. Görlendir tufralar o ýazgyly şeýle. Ýazygyllu, şu jelesede otam şu taama bereket gelýär diýip etigady bar. Gözüňe döneýin. Hanefi mezhepde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şu bir günde-de bişirmeli diýipdir. Şu bir günde bişirmeklige ejaza bermeýän taam Hanefi mezhebiň tersine näporum bereket gelmez şoňa? Şerigatyň tersine bir iş edeňde bereket gelýärmi? Şuny kim aýdyp biler musulman dogan? Otam şu da inim Sary siziň bu aýdan Gürrüňiňiz sada gaty ýalňyş ýaly. Mowlud hany ki siz şu gün okyp ýazyň nagadyr munkarat bar içinde. Heli erkek gaçdyryp dursuňyz. Filmi bar. Filmi bar ho heli erkek gaçdyryp heleýle içine erkekde girip dur. O başda aňyrda 4-5 sene täjine döneýin heleýlere garşy şahba-şah oty film merdar edip duran haýsy aslyn bir iftizah ýani. Beter najur. Inälekem boldy. Şu jelse Mowlud hanyş. Tutulan salon ulakan salon. Inälekem boldy Bahun aganyna boldy inälekem boldy. Heleýleň arasyna inälekem äp-äşgär barýar heleýleke. Aý şeýle bir Mowlud hany heleýleke gaçdyryp şeýle bir zat nirde dogry bolup başar musulman dogan. Mowlud hany ikisi şu şu munkaratny etýärsiňiz. O tada Hudaý tagan haram ekizi. Indi wada şuňa kitap gerekýär jan dogan. Äkliň haramlygyny kitap gerekýär. Kitap gerekýär diýýänim hemme adamlar bilýär şuny. Tagsyrylaryň äklileri, ýagny bolsa şu äklileri, şu äkliler iki bara mantagan ulakan tagsyrylaryň äklileri, şol äklileri gynansak-da, şu ýumruk ýaljak oglanlaryň ellerine, hatda şu martadaky gezip bilen jawan oglanlaryň, nowjawan oglanlaryň, horsan oglanlaryň ellerine berip-de, şolara barahym muny öýüňizden gysdyryp goýsaňyz, Şu suratynda barahym bi öýüňize bereket geler diýipdi barahym şu porumşa haram zady paýlamaklyk indi wagan şu zatlar Hanefi mezhepde sert dersiz musulman dogan haram zat şu şu porum äkit çekdiripdi barahym öýde goýupdy şu suratynda şondan bereket gelýär diýip hantama bolmaklyk onam ýagny şu zatlary ede ede bola bola ýene-de şu Mowlud hany Murabbeje Türkmen sähradan Sogap han tababa bolmaklyk musulman dogan bu nirde geler ahym bu nirde bolar bu bir hili boljak zatmyş. 60 ýaşdan bardy sonra gadymdan türkmen aýdylýan gürrüň. Her öýde ekiz bolsa şol öýde namaz dogurdy. Hemişe aýdylyp beren gürrüň. Emma geliş wehhabişynaslar şu haram ekiziki haram o bir gapdalynda Kuran müň gurup inänekem öz öýlerine barsaň Bilmeýän ben hüjrelerine barsaň, şeýle äwelkim äpäşgär şeýle şuny goýupdyrlar, dükanlara saldylar, maşynlara saldylar. Şu suratdan şu haram ekdi iliň arasynda ýaýratdylar. Mowlud hanyň bahanasy bilen bir gapdalynda Kuran ýaşyryp. Aýa şeýle bir jelesi musulman dogan. Aýa bereket bolar. Ondan sonra Hudaý saklasyn, pygamber ruh hazır nazır bolýar diýmekdir inşallah. Muny men juda gelen Hanefi mezhebi kitaplarynda gürrüň bererin. Aslynda ol ahun aga-da eline belen guwalapdyr, alaň gelmeli wagty boldy diýip, musulman dogan, siziň şyň hakynda ne amalyňyz dogry, ne etigadyňyz dogry. Şo sen inim Sary, sen iki. kanal ýa guruhyň bar, soraglara jogap berýärsiň, tagsyryň şuň hakynda eneme kitap ýazypdyr Mowlud hanyň hakynda. Gel musulman doganym. Haýyşym şi, temennam şi, seň aýtýan çyn bolsa seň agaň boýny mezhebiň mukabylynda, Henefi mezhebiň mukabylynda gyllan inçe. Sen gel şu aýtýan zatlaryňy, etýän işleriňizi mezhepden bize sabyt ediň, men kefimi öwrüp alyp-da, surata musulman dogan toba etmeklik, tobamy elam etmek musulman dogan maňa hiç bir kynçylygy ýok ýaly. Hop bölek gürrüňe inşallah taala şu iki gürrüň bolar. Inşallah ýuwaş-ýuwaş suratynda alyp öe gideris. Şu wagta çenli segsenden men diňe üçüni aýtyp berdim musulman doganlarym. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.